Yedi günüm, 7 yıllık. 7 göçer, 7 gonur. Sanadım, sual var. Şu tana vacı tanan, uludun kiçi hergi sol mehremligi. Sözülen beyan etmedi kıyın. Yakımlı duyguyunu kalbinne henterinne duyan olmalı. Şol sebäplim yedigene intidarlyk intek çağı kan. Aňdy hem kalbyňda orun tutýan bolmaly. Ýogam serediljek bolsa, finediljek bolsa, päg asmanyna başga ýyllar hem bar ahyryn. Garaz şeýle mähremlik şuwladan badal galam soň. Yedigeniň şuwlady barada söhbet etmek pikiri ahyry maňa 4 bölümden ibaret goşut etirlerini ýazmana itergi berdi. Çakan yedigene diňe sany waç sanamy üçin seretmeli, finlamaly diýen duýgu bardy. Jahillikde feýgüň odu kalby aralaşyp sere ýetenne öz taýyňa, söwer ýaryňa ýetmek baradaky gaýgy aladaňy, süýç arzuwlaryňy yedigen bilen paýlaşyp onun himayet tapmany finişlýardy. Kämillikde bolsa sanawazyň manysy maşgaly awadançylygyna firkýardy. Bugünler agtyk söýýän urun bolsa yedigenden agtyklary saglyk olara badalga bermegini towakky edip biýtiýar şol kalpda gornan sanawazy sanaýarsyň. Goýel midam asmanymyz arasda bolsun. Yedigen bolsa öz mähremlik şuwladyny adamzada gysganman paýlasyn. Yedigeniň mähremlik şuwlasy insanlara halallygy itergi bersin. Uly üstünlüklere ýetirsin. Yedigenim, 7 yıllyk. 7 göçer, 7 gonur. Fanadam sual var. Fanawaç. Çağılykda seni görsek, fanawazy sanaýardyk. Akşam düştü, nirde ýörsek, göğü arap, finlaýardyk. Ozjak bolup hergiz kaçan, dem almazdan gaýtalardyk. Gökden bize yakın saçan, yedigene intidardyk. Ağırsa da gaýşan boyun, judaýardyk lezzet alıp,
Yada düşmez başka oyun, sana vaza gümrah olup. Bolmasa da kalpte orun, arzu hemde hıyallara, görün aňa salan gorun, gidýär uzak köp ýyllara. Yedigenim, yedi yıldız, yedi göçör, yedi gonur, fanadan soğağı var, fana vaç. Sinle yardım, inni yeke, bakıp sana, teşne kimin, sana yardım içim döke, seni sahip ömrü emin. Hayalımda yarım görýän, sana uzak uzak bakıp, ähli zady kuwa ýorýan, senden ýagşy mähir tapıp. Yürekdäki bu duýgumy nädip ýara ýetireýin, aýdyp sana bu gaýgymy isleýärdim bitireriň. Şeýdip yetdim ýara, arzularym bolly wysal, ýakynlaşdy ol taş ara, yedigen sen ömrü mysal. Yedigenim, yedi yıldız, yedi göçör, yedi gonur, fanadan soğağı var, fana vaç. Ynha inni cüt dolup, karayardık pek asmana, senin bilen mehri dolup, gözleyerdik söz aýtmana. Sen ýene synlaýardyk, göýe ilki gürýän ýaly, sana wazam sanaýardyk, berip onu başka mani.
Hayalların giyin kölünne yüzerdik biz pey vaktına. Echt ediyerdik sen önünde münüp söygüyün ol tağıtına. Kanat bağla uçaydaktık. Sana tarıp biz uçurduk. Menzilleri aşağıdadık. Sana yetip biz uçurduk. Yedi günüm, 7 yıllı, 7 göçür, 7 gonur, fanıfın soğal var, fanı vaç. Ağtıklarımız fanayarlar, fanı vacı sana qarab, göğe kuştek sayrayarlar. Senem yalkım saçyan hala. Şol bolşuny saklayan sen geçti de köp yıllar munna mehr bilen qarayan sen geçti de köp yollar munna. Neslimide bir vadalığa edil bize berşin ýaly edinip onu adalga sal kalplara ýagşy däli. Yedi günüm, 7 yıllık fanalı biz bir gül soğap yağtı faşten yıllar yıllar edeli biz onu toğap. Koşuyunun avtori hem de onu okan Edizgelli Hellenov. Köp sağ olun.